Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ökwal pursatlaryň dürli. Azatlyk radiosynyň dünýäniň dürli ýerine ýaşaýan, okaýan, işleýän türkmen diasporasy baradaky Dünya Türkmenleri adly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Azatlyk radiosu Dünya Türkmenleri gepleşiginiň inha bugünkü sanyny näwelli adamlar tarapyndan türkmen migrantlara atylýan haýwatlaryň olaryň durmuşyna ýetirýän täsirini öňüktürýär. Gepleşigimiň mehmanlary Türkiýedäki Türkmenistany zähmet migrantlaryň wekilleri Arzu bilen Rozway daglar. Arzu, Rozway, Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Ine söhbetdeşler Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna gelip goşan bir dinleýijiň ýiberen haty wa salam, men Azatlyk radiosyny ýyzarlayan soň Türkmenistanaky bir waka bilen baglanyşykly bir tankid etdim bolan başga bir adam maňa hat ýazypdyr. Özüni men konsulstwada işleýän diýip tanadypdyr diýip bu dinleýijimiz şoň suratyna beripdir. Şeýlede şol haýwat atýanyň özüne ýazan haýwat hatyny beripdir. Hawa, size duýdurş, sizin 3 aýyň içinde Türkmenistana gelmeliňizi habar berýäs. Türkmenistanyň prezidentine dil ýetirmekde günäkärlenýäňiz. Ýazan sözleriňize jogap berin. Soň boş siz ýogsa sizin Türkmenistanyň garnaşlaryňyz prokuratura ýygnatmaga karar çykarjak. Siz tapylýan çaňyz diýip haýwat haty beripdir. Hawa, Arzu, hawa Rozway, Arzu ilki bilen senden başlaly. Sen Türkmenistanyň migrantlaryň arasynda has köp aktivist kökümini tanalyan. Sendiňe bir Azatlyk radiosynyň gepleşiklerine çykyş etmek bilen çäklenmän. Oňdaşyndan Türkiýede gyýdyň meselem kampaniýa alyp barýar, ejemmenden aýyrmaň diýip. Sen metbuatda tanalyan biri, ýygyderli çykyş edýän biri. Saňa da şolary ýalaky haýwatlar atylýarmy näwelli adamlar tarapyndan? Sen nähil tejribeler ýaşadyň şu haýwatlar diýilen mahaly? Yok, beýle haýwatlar maňa atylmady. Hiç wagt beýle bir zat ýaşamadym. Biri maňa haýwat atsa, men oň bilen gürleşip adresini alaýjak. Ya da öz adresini beräýjek. Gel öýe, gel gürleşelim. Ondan sonra 155'e jaň edip polis çağırıp tutturup goýberjek. Mundan näme men ondan gorkmaly? Hiç kimiň garyndaşyny doganyny tesir galdyrypdyr Facebook'ta diýip ya da bir Twitter'da bir tweet atypdyr. Ne bileýin, Azatlyk radiosyna görlepdir diýip garyndaşyny zadyň topla bilmeýär. Oň ýaly öýle bir kanun ýok. Şeýle eşitýän bolan haýwat atylan soň gorkup ýaşaýan adresini, öýüni, telefon nomerini çalyşyp işleýän ýerinden çykyp başga ýere işe girip adyny ütgetip şeýdip kaçyp bykyp ýörenler bar eken. Ýöne şolara diýjek, gorkmaly. Eger gorksaň dünýäniň ýüküni sen taşıyan söz azatlygy bar. Arzu, şol özüni şu Türkmenistanyň ilçikandasyna, konsullugyna işleýän görünüşinde tanadýarmyşyna şu haýwat atýan näwelli adamlar. Doğru. Sen pikiriňe görä şol Türkmenistanyň bir ilçikandasy bilen ýa-da konsullugy bilen ara baglanşyk barmy ýokmy? Yok. Men pikirime göre yok. Sebebi men advokat bir joram. Türkmenistan konsullugyna bugün jan etdi. Gürleşdi şolary bilen. Tolara aýtdy şeýle ýagdaý bar diýdi. Ýene Türkmenistan konsullugy beýle bir zat bolup bilenok. Bizim beýle bir işleýän azamyz ýokdur. Mümkin bolsa ýazyn täzeden şoň telefon nomeryny, Facebook adresini, Twitterini, näme hesaby barsa öýrenip bize bir şunu bildiräýin. Biz oň çäresini taparys diýdiler. Onda diýmek bu haýwatlar Türkmenistanyň ilçikanasy bilen ýa-da bir konsullugy bilen hiç ýyly ara baglanşygy ýok da şeýlemi? Yok, ara baglanşygy ýok. Özünden geçip ýazyp oturandyr. Şeýle bolup bilmezmi? Rozway, ine senem ýaňa dinlediň şol hatyň mazmunyny, Arzuwam dinledik. Sen pikiriň nähili şu haýwatlarla baglanşykly? Sen Türkmenistanda da dürli haýwatlary, taňa garşy gurnulan dürli dilli uşukları baştan geçiren bir Türkmenistanyň raýaty aktivist hökümini bilinýände. Daşary ýurtdaky migrantlara atylýan haýwatlarla baglanşykly sen nähili tejribeleň göreneşdenleň bar Rozway? Söz sende. Benim fikrimçe Türkmenistan konsolluğu berdeki Türkmenistan hayatlarına taşadan böyle sözlerle adamlar korkacağını olsalar belki ben bu meselede yanlışlık olmayı mümkün. Belki doğru olmağı mümkün. Türkmenistan öz içinde bu vazifeli adamlar bu milli kopsuzluk kulluğunun işlerleri bunlar yani mekanizma güçleri ozaldan Türkmenistan'da ulanıp diyorlar. Çünkü biliyorlar Türkmenistan'da böyle hayatları böyle sözleri bilen hopa avandırsan bunlar biraz basış
etseler, başkaları bilen bağlı bir ikazcık söz söyleseler halkın duyacağını bilýärler. Bu Türkmenistandaki ýaly düşünce fikrimizi bu konsolosluklaryň işgärleri o taýdaky mehanizmi güýjümüzü bärde ulanıp şey etsek halky bärde basyp ýatyryp biles diýen bolsalar onda ular ýalňyş ýallar da hatdy. Bu men bärdeki türkmenlerden käbirlen gürrün etken bu meselede de bular üçin de hatda meni üçin de bu zatda gülkünç mesele yani gülkünç bir zat. Doğrusunu aýtsam bara. Yani bu Türkmen tarafına da gelişmeyecek. Bunu yazan da hakiki şolar ýaşak bar mı yok mu? O yazan olsa da bu cinayet işini işleýär. Eger bunu bir açık beyanname getirmän, böyle dümüp durarsalar onda Türkmenistan tarafın Türkiye'deki konsulluktan daşarı bir iş amalı aşırmağa sinaşık ettiğinin bir alamatıdır bu. Rozaway pikirin aýdanyň üçin sag bol. Hormatly radio dinleyijiler, mehriban doganlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy haýwatlaryň migrantlary ýetirýän täsirleri. Indiki töhbetdeşimiz Türkiýedäki Türkmenistanyň zähmet migrantlardan biri. Öwes Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigine hoş geldin. Hoş gördük. Öwes ine şu internetde Azatlyk Radiosyny ýyzarlayan, Azatlyk Radiosynyň materiallaryna tesirler ýazýan, seslenme bildirýänlere näwelle adamlar tarapyndan haýwatlar atylýar diýilýär. Ine ýa-ni senem dinledin Arzuwy, Rozaway. Sen pikiriňe görä näme üçin şeýle haýwat atylýar? Bu haýwatlaryň sebäbi näme bolup biler sen pikiriňe görä? Sen şulara ýalyky ýagdaýlara şaýat bolduňmy, gördüň, eşitdiňmi? Onuň şeýle haýwatlar atylaýan mahaly özüňi nähili alyp barmaly? Şu haýwatlar migrantlaryň durmuşyna nähili täsir ýetirýär? Sen durmuş tejribeňe görä bir maglumat berýäň dünýä türkmenlerine. Soňky mahallarda Azatlyk Radiosynyň resmi sahypasy, Facebook sahypasy, hani YouTube'lerde ýüklen videolar elbetde Türkmenistanlylaryň durmuşynda köp täsir galdyrdy. Sebäbi olaryň durmuşynda anyk meseleler gozgalýar bu taýda. Onuň üçin her kim goldawyny beresek elýär Azatlyk Radiosyny. Elbetde bu da Türkmenistan hökümetiniň islemedigi zatlar. O taýdan halky hani bir gülkünç bir şekilde gopulmakdyrdy. Ýöne bu şekilde hani gopuldyklaryny düşünýärler elbetde. Öwes sen pikiriňe görä şulara ýalyky internetden näwelle bir ýerden haýwat atylan wagty näme etmeli sen pikiriňe görä? Ben özlerine soraw bererdim ýani. Türkmenistanda haklar, hukuklar barmy diýerdim. O metbuat azatlygy barmy diýerdim. İşsizlik kan iş berip bilýärmi diýerdim. Her tarafa tanış gerek, her tarafa pul gerek diýerdim. Ana öyle bir soraw soradım. Sen şunuň jogabyny ber diýerdim. Ondan sonra men de ýazmamy goýarym diýerdim. Eger şunuň ýalyk ýazylan bolsa, ýöne men ýazdym, ana maga gelen zat ýok şu mahalatçyny. Eger geldiginde men böyle bir soraw sorardım. Öwes Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigine gatnaşyp beren maglumatlaryň üçin köp sag bol. Sizde sag bolun. Dünýä Türkmenleri. Dünýä Türkmenleri.